Assalamu alaykum hormatly müşteriler. 2000-nji ýylda öndürilen ýüzük süwetine bagyşgamy taýynjak ýagdaýda. Motor, korobka, konditsioner, hadowy hemme zat taýyn. Ine gapdanna duran 2000-nji ýyl bagyşgamyz bar. Üçlük motor. Taýynjak broşka diskelji motor, korobka, hadowy, konditsioner. Hiç mesele ýok. 2012-nji ýylda öndürilen ine 7-nji ýyl bar. Aparatura hemme zat taýyn. Bakalar ardan ýagdaýda boldy. 750 milyondan üçlük babyçkamyz bar. Oňuşuk we bollu diýençäňiz oňuşuk bolýar. 2 kilik babyçka 650 milyondan. Ine. Allah şoň berýär. Bakany üstüne gelýäňiz oňuşuk berip bolýar. Hiç mesele ýok, maşina taýyn hemme zat. Bir maşina alana motor ýağyn padark etýärtine. Bu original ýağmydan padark etdi. Ine. Bizim salgymyz Sakarçaga ýol, Goda fiçiň öňü, ene. Başga da kredide çykýan maşinamyz, amma ýyl täze maşin gerek boldy. Ene. Original babyçka, arasa babyçka, üçlük 2 kilik, 750 650. Üstüne gelýäňiz, polny goňuşmak biz bilen. Telefon belgimiz 64 33 63 88. Biz bilen habarlaşyň bolanlar. Ine Sakarçaga ýol. Ýoluň gyrajagy Gyssagly oglanlar oýnadýanlar. Näitmäň Lexus RX gyssagly kime gerek bolsa, Camryň bahasyndan oýlanlar. 2020-nji ýyl Radnoy A kraska 3 gözlü lupa fara original. Krishan panorama 1-nji klasy. Gaýtalawaýdan Radnoy A bahasy gatamatly oýla. Krishan panorama qara sideni olkyja qara salon dikin sidenidir. Uluman Tor Mark Levinson sideni gyzdyr ya hemsawa ya roluna çenne. Mark Levinson 1-nji klas. Näde bir kes arkaýynal görüp bilýäňiz 2022-nji aýy. Bu maşinaň funksiýasyny sanamak gerekkä 1-nji klas 2020-nji ýyl Lexus RX 3.5 motor 4 we 2 we däller. Halanýan klasymyzyň biri 4 we RX-de. Diska pakrişkan 4'üm 25-nji ýyl täze pakrişka oýlan. Ine içine gelemizde de bir ýerine de çylyk soýuk ýok. Zimli, kobriň, açanda dronlar oglanlar. Kime 3.5 motor 20-nji ýyl panorama krişe RX bolsa, arkaýa habarlaşyň oňuşup berip bolýar. Şoýjok bahamda tamakarsda da ýok mukadiýan. Bahasy 525 manat. Diňe kirlo bilen kapotyna kraska bar, galan ýerine renk ýok, zavod öz kraskasy. Diňe şu kirlo kapotda kraska bar. Maşinaň bahasy 525 manat, üstüne gelýän admen skitka türlü görnüşde söwda edip bolýar. Telefon belgilemedi 70 80 83 kim alsa nesip etsin. Salam hormatly müşteriler, kim alsa nesip etsin. Türkmenistana ýok zatlanmaýar. Türkmenistana iň süýür maşin ine. Gäwurstyanka getirdi hormatly müşteriler, kim alsa nesip etsin. Maşin paçka, gatgow ýagdaýda bir zadam süren komplektasiýa, aňarbaş hormatly müşteriler, lung koli hormatly müşteriler. Değil yani. Polny değil yani. Federalny komplektasiýa ine. Ütköşkleredin. Eksklusiv seriyası diye, aňarbaş seriýa hormatly müşteriler ine. Şu jagaşyny emblemat ýetgine, şu giden gowra şu emblemat ýetgine. Şunu ýa bolar hormatly müşteriler. Polny taýynjak. Agonomer hormatly müşteriler şäherde sürülen da. Hiç ýyl kemçilik ýok, paýtagtda sürülen hormatly müşteriler. Ay kostumalaklar işelerde giden, götü galýan çökýän pol paduşka maşin hormatly müşteriler. Diskalar original. Ine Range Rover tipde maşin. Ne de ýoňky video. Kim atyny etýärsin? Motor 4 ýedilik. 2000-nji ýyl men bileden hormatly müşteriler. Çıtty pytty rasxot ba ýok diýe maşina, kapylar kodly. Bismillah açdyň. Akşamlar bilen 5 ýyl daşlar ötüp ýetgen ýa. Iň uzun aýnal tödem hormatly müşteriler. Başga ýok emin şular ýalar. Rul. Şular ýazıp, taýynjak ýagdaýda bir bor görýär, wikasipka issat ýok. Taýynjak berden lakşyrma ýapyl, ýylyň upravleniýalar. Berde kendi berde oturjak adam, diňe ýyzaklar şu maşynyň oturýan ýöreýän boldy. Ne berde swiat faralar, ne berde de auto sistemajagy, berde de klimat kontrol. Giden rejim kan berde de monitor bar. Ýokardy bezli garamata barmak müşteriler. Kim alsa nesip etsin bakanda degýän da. Ine. Gördüňiz pon, bagaj açan knopka. Hemme da maşina. Ine. Bahat ne degýän da hormatly müşteriler. Kim alsa nesip etsin. Ab men ama oňşama ýetmedik ýagdaýyny kaý garaşam. Ya tara welkim başlyk basilýan ýerine bajakşy.
Açdın salon bärler ak koja ok gitýär ýemçi. Ýerden gene oturulýan ýerler. Ene klimat iyi tutuşlaýyn. Oturdun, bärde telewizoryň. Hem ýerlen awt tutýan, ol ýokary tutuşlaýyn, aýny dizayn bolup gitýär. Sakallar öweden öwrbermeli bäri gaçyryp. Näme tujaş alýamaz, rampana, näme tujaş alýamaz hormat üçdürli. Koş salon tutuşlaýyn görşüňiz, size spalny ok gitýär hakyky. Kim alsa nesibesi hormat üçdürli. Ýine bärde de ýerine oturan ýagdaýynda padlakotnik lat ýok, ýöne awt tutýan atadýan, ýerine klimat kontrol hem de sağlayan hormat üçdürli. Aýalja da jyjagşymda. Kim alsa nesibesi hormat üçdürli. Bakajagyna deýýänler. Habarlaşma üçin 61 0 bolmir, 65 65 0 edi. 61 61 0 61 61 39 hormat üçdürler. Iň aňyrbaş komplektasiýa Türkmenistanda ýok şundan başga. Ýekece kemi çıttı pıttı rasfalt soba ýok diýär hormat üçdürler. Bakadam polny düýp götür amat bakadan. Kim alsa nesibesi. Yerleşen yerimiz Gäwusya, köp sağ ol. Palta kemeriň bakasynyň oýjaglar şu Lexus GS 350 3.5 motor F-Sport maşinine degim ýok. Gorkedip geçdi salony gyzyl owdan salonyň biri. Sideňe sowdya gyzyrya ulman torda gorkedip geçäjelni. Maşinna mulçurulok gidýär pamy sideň ýokaryňdan lukruju. Sideňlerden arasaja ýyrtyk hissat ýok. Maşin 3.5 motor bakasam gaty amatly degim ýok. Bir stajyňyzda renk ba 4 tekerleňiz täzeje. Gaty arasy aga nomer dip bolýar. Bakaýagdy. 14 gelýäňiz sizin oňşon berjek, özüne pesap bolsa abmenem etjek. Aşgaýda avtomarka kim alsa allajan nefi wetsin. Türkmenistanda iň çal satylýan top 5 maşinlar haýsylar bilýäňizmi? Gelin ilkinji 5lik sanaly. 5-nji orunna Hyundai Elantra. Sebäbi bahas döwrümde görä amatly, ýyly täze. Daşky widi özüne çekici. Içki dizaynam özüne gelişýär. Tama karsa goýduňmy, şol güni jan gelip başlaýar. 4-nji hemmämizin gowurýan Kia Forte-my. Şäher içinde sürmäge ýeňil, benzini ekonomisni. Aýratynda maşgaly üçin, gelin ýyllar üçin hem gaty dogry saýlaw. Bazarda hiç wagt eýesiz galanok. 3-nji Lexus ES ýa-da RX. Awraýyň we rahatlygyň nyşany. Bulary Toyota ýöne gaslykly görünüşi diýseňem bolar. Ýumşaklygy, hyzmaty, salonyň rahatlygy düýünden başgaça. Eň esasly 3 ýyl sürüp satsaňam satyn alan bahaňdan gymmada satyp bilersiň. Ikinji juýuňa agram salmajak. Şäherde öz gelişigi bilen saýlanjak Toyota Corolla. Bu maşina zapçat gerekdir. Kelläňi agyrtmagam gerekdir. Ustasy her çatyrykda bar. Benzini haçan goýanyň bolsa, gön ýadyňdan çykýar. Döwülmek barada bolsa pikremeden. Bazar wakatyny goýduňmy, ertesi gün eýes çarş diýilýän maşin. Arzyly birinji ýer. Eýem hemmäňiz bilýänsiňiz. Elbetde Toyota Camry. Türkmenistanda Camry maşinal, ol hakyky nagyt pul. Satmak üçin elmydama müşteri taýyn. Agşam goýsaň ýerden pulu nagyt, aformydy däýelip duranlar. Sebäbi ömürlük dibi gitil. Umuman hemmada. Her ýylla çykan modeli bazarda öz wakatyny saklaýar. Siziň pikiriňizçe bu sanawa goşulmadyk ýene haýsy maşinlar waka? Teswirde belläň kanaly agda bolmak bolsa unutmaň. Çünki tamakars programma hakyndaky iň gyzykly maglumatlary siz biziň bilen öwrenirsiňiz. Allah'can 1 sentyabra her bir musulman bendesiň şunuň ýaçyp gowja bolýar, gapyny oturtmak meýser etsin inşallah. Bahasy fikriniň 700 dolar hormatly adamlar tutmak kommentarda belläp geçin. Degen okmuş olady öz wagtyna fikriniň 700 dolar. Yaklaş hislerinle, sanki bir adım attığını bilmez mi gönül? Geçer mi ömür? İstersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. İstersen dağlar dağlar yerinden oynar oynar. Sabırsız kalbim bir tek aşkına isyankar. Dünya garaýşyny ütgetýän wagtdan elimde bir gat howlat geldi, hormatly adamlar. 8000 dolar bahasy. Awa, eger videosyny görkezjek, kommentarda köpman belläp geçin degen okmuş olady öz wagtyna.
Kime gerek bolsa habarlaşyp bilersiňiz oğlanlar $8.000 Dubai bahasy, üstüne goşulýar ýoluň puly, oň üstüne goşulýar rastamoşka. Rastamoşka anyk däl, primärna bahasy $1.300'dır. Jemi $10.500-$10.600 elinde oturýan bahadyr şol. Siwoliş 60.000 kilometr probeg geçen diňe supermarkete gatnan diýen boljak 2022-nji ýylyň maşyny gaty arasa gaty gowy ýagdaýdadyr. Sereswadna şoförsüz maşyn gelýär, Uber'dan da habar etdik. O şoförsüz duýgusy näge şonu biljek bilen geldiňe geçeliň, şuna gireliň. Şoför zat ýok. Ötün tehnologiýada drone gaýana bir. Hala şanyň bilen kapsyndan diýip açdylar. Unlock diýip basýan many? Kapyny açýar gitdi onda. Ya bismillahirrahmanirrahim bir. Ama yetmezlik bir. Barmal yerimizde yeristen yetik bolsa. Anamla gittik. Şoför yok maşyn. Näme diye göreli. Ine de teknoloji üstü şeyde öğrenirken. Indi bular hiç olin şu yılın sonunda 2026'ın sonunda planladılar. Ve 2027'in baştan boldular. Uçan taksiler geliyor bari. Onun bir nesip bolsa tecrübe etmek için yalçını minip görmek. Netiyesin inşallah. Anan şeyde yankın ya ama email ağam ösüye. Şoförlerim işsiz olacak bolyan bular bilemem. Yani inşallah qoğuluk bolsun da ne hilem olsa. Qarandaşın yalı şoförsüz siyahtını devam ediyor. Beyleminin dengini gülyalı açık. Bön yokça. Ne parkov edişi. Parkov edişi. O atı oynamam. Baklap. Ramenler ayırıyaz. Gerilik. Unlock diye. Basıyatına şunu. Kapıyı açıyor. Bitti onunla. Söyledik ne? Söylüyorum son onunla. Basıyan söylüyor gülyalı. Açıklanmadan değerli keni. Paywall link. Sağ olun ana size de şunu yalak tecrübe etmen maslahat berýän. O ken Şuň gada sanamır dost olan çykdy, gyjygiti berdi eken. Ama maşyn tatyp beray, şoň gyjygiti minip bermeken bir maşyn, gaty maşyn, gaty ýagdaýda. Ýediňsini minus şo maşynyň renk gara bolly. Ondan başga hiç minus ýok. Motor korobka full. Ýedegin görmedik. Gata kuratna minilýän maşyn. Ädir widgetni goýun, widgetna matsyny ýedin. Soňunda da men size bakatmaýçy şo maşyn. Şunun açık maşyn allyň ýöredin taýyn ýagdaýda prosta renkini çalşaýmaly. Bahasy $8.500. $8.500. Eline barýan bahasy eger hasaplasaň tak. Rastamoşka, yol kraska, 3 kompaniýanyň kraska tepdirjek diýseniz, onda eline barýan bahasy primärna $11.500 elinde şo. $11.500 plus minusdan $100 bolsa bolar. Kime gerek bolsa habarlaşýan da olanlar 724 online nomerler drondur emmesi.